الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. Ol günde yani kıyamet gününde padişahlık faqat Huda üçündür. Elbette Allah tebarek ve taala kıyamet gününde müminler bilen kafirlerin arasında hükmeder. Pes ol tora adamlar ki iman getirip salih amellerini kesbedipdiler, olar ulu nigmatly cennetlerde bolarlar. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُّهِينٌ. Ol tora adamlar ki kafir bolupdylar we bizim ayetlerimize yalan deyip tekzip etipdiler, pes şolar üçün nihayetde harlayan azap bardır. وَالَّذِينَ هَاجَرُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ قُتِلُوا أَوْ مَاتُوا لَيَرْزُقَنَّهُمُ اللَّهُ رِزْقًا حَسَنًا وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. O adamlar ki Huda yolunda hicret edip vatanlarını terk edipdiler, ondan soň öldürilipdiler ya özleri ölüpdiler. Tahqiq Allah tebarek ve taala şolara yaxşı rızk berer, yani cennetin nigmatlarından rızk berer ve elbette Allah tebarek ve taala rızk berýänleriň yaxşyrağıdır. لَيُدْخِلَنَّهُم مُّدْخَلًا يَرْضَوْنَهُ وَإِنَّ اللَّهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ. Ve elbette Allah tebarek ve taala şolarny dahil eder özleriniň razy bolýan makamına, yani cennetge dahil eder. Ve tahqiq Allah tebarek ve taala bilýän ve halimdir. ذَلِكَ وَمَنْ عَاقَبَ بِمِثْلِ مَا عُوقِبَ بِهِ ثُمَّ بُغِيَ عَلَيْهِ لَيَنصُرَنَّهُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌّ غَفُورٌ. İş şaýdylşy ýanydyr. We her kim özüne berilen zulmyň mukabylynda intigam alsa, ondan soň ýene özüne täddi edilip zulm edilse, elbette Allah tebarek ve taala mazlumga nusrat we ýarylyk berer. Tahqiq Allah tebarek ve taala afwetýän we magfiret etýändir. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ. Bu nusrat we ýarylyk şonuň üçindir ki Allah tebarek ve taala gijäni günnide dahil eder we günnidi gijäge dahil eder. Ve tahqiq Allah tebarek ve taala eşdiýän we görýändir. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ. Bu ilmi kamil ve kudret-i şamil şonun üçündür ki Allah tebarek ve taala hakdır ve elbette olaryň Hudaýy goýup ibadet etýän zatlary batyldyr. Ve elbette Allah tebarek ve taala nihayetde beýik uly azamatly zatdyr. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَتُصْبِحُ الْأَرْضُ مُخْضَرَّةً إِنَّ اللَّهَ لَطِيفٌ خَبِيرٌ. Aya görmedinmi? Tahqiq Allah tebarek ve taala asmandan rahmet yağınny nazil etdi. Pes yer otlaryň wesileti bilen ýaşyl bolup aýlandy. Tahqiq Allah tebarek ve taala nihayetde mehriban we agahdyr. Lehu ma fis semawati ve ma fil ard ve innallaha lehuvel ganiyyul hamid. Huda üçündür asmanlardaky we ýerdaky zatlar. Tahqiq Allah tebarek ve taala ganiyye mutlak ve biniyaz ve özüne hem daýdylýän zatdyr.